Salam, nereden geldiysiniz? Hoş geldiniz. Birinci depresyonumuz Türklerin milli depresyonları. Yani, milli depresyonları gerçekten doğrudan Türklerin milli depresyonları ya da başka bir yerlerden gelen, başka birilerinden gelen depresyonları. Nemçilerde mesela Özbekistan'a gitsen, Kazakistan, Kırgızistan olsun, Orta Asya'nın Müslüman ülkelerinde hemmesinden şu bizlerde ayıklanan yani depresyonlar hemmesinden var diye bilen. Şunda bu güzel gerçekten Türkmenin gibi depresyonu mu oluyor? Sonra bu. Esenlikler yurttaşlar, oňatmy dogan. Biziň depresyonlarymyz baradan bir men kän aňyrdan taryhy ýagdaýdan akän habarym ýok. Belki teňriçilik tam wagtyndaky ýani oguzlaryň, türkmenleriň teňriçilik wagtyndan gelip bilýär bu zatlar ýa soň Araplan gelşi ýa ine Fars medeniýetiniň içinde ýaşamaklygynyň geçip bilermedir. Men dogruken anamam ýok da okamam soň habarym ýok. Ene soňky garaşdyrlyk diýip atlandyrılan döwründe bir many berip bolmajak bir hiç ile netije çıkaryp bolmajak. Diňe fasat hukmynda ulanyp boljak desurlamyz bar da. Onam ýörelge diýerler. Soň şeýle bir zat bar. Edil şu wagtky terror toparyň bir niýeti bar da halky Türkmenistanly ýurtdaşlary jemgyýetine nemede saklamak, ýani bilimsizlikden öz şahsiýetine anam zok bolup başga ýerlerden bir zatlara garaşmak, palçy diýdi, molla diýdi, şükür diýdi, sabur diýdi, şo uzaklardan däpde surdy, şo zatlara inanyp görmekligi bir şöyle aýdyn maksatlary bar da soň halkyň bilimsiz goýulan halkym görelde. Gören ýerinden görelde, ýani dogry bolsun, ýalňyş bolsun, many çyksyn, çykmasyn bir anlyk, ýani 5 minut, 10 minut ýa 1 günlük bir şady horamlyk netijesini ýani özüne alyp bilse, şonu bir özüne mal bilýär-de analiz etmän ulanyp ber da şonu. Soň ýok, häzir aýdyn halkyň içine nädip ýaýradyp bilýärler o zatlar. Indi görelde diýerler da halka. Indi mesele şeýle ördügün halkyň içinde aslında ne bir maşgala durmuş gursa, ýani bir kiçiräjik döwlet diýip alaly da şonu indi daş töwereklerde tanysy bolar, owada solar bir täze gurulan döwlete, täze gurulan maşgala bir sowga dertme nemesi bar bir aňyrdan däp diýilen ýaly. Ýöne bizde nähili ulanýanlar şonu mesele 10 manatlyk zat dertdilermi? Hiç olmasa 10 manatlyk adam şol öýden alyp gaýtmaly ene ýygyna. Onam bir şey aýtdyk, o aslında ol bolmaly, sen 10 manatlyk etmeli, ýygyna zat almaly däl, ýani bir döwlete maşgala gurulmagyna, aýakda durmagyna kömek etmeli sen o. Ol bolsa tersine edile 10 manatlyk etdiler, mesela 10 manatlyk ýygyna bolar ýaly 20 manatlyk edip alýarlar. Onam nädip ýumarlaýarlar? Toýda topukça diýär. Toýdan bir zat alyp bilseň alyp gaýtmaly diýip bir özüni ýumarlaýarlar da. Ben şoňa hiç many berip bilemokdum da, näme üçin şöý diýerler diýip bir halkyň içinde bir garşylyk görýärler, şeýle ütgeşiklik soraglary bersem endik diýär, däp diýär, etmeli diýär. Yani ol bu maňam aňyrsy näme bar ýa-da oljalmak. Bir muhtaç edilmek şonuň ýaly. Häzir bir dert çıkan Türkmenistanda yakınlardan beri bu söyleýärdi. Yurtdaşlar gidip molla awkat ýalar.
Avukat diyorlar, sonra fal çay gidip fal baktırıyorlar, çıkıp bilemedi. Ulan bir de vuruldu Türkmenistan'da. O endi şu bilen kaçmada yine bu soňky sapma däp tesurlar hiç ilmany agram bolmadyk däp tesur bilimsiz halka näil ayağına badak bolup dur da köçeden boş vedreli geçti, gara pişik geçti, ýedädim öňe ýa-da bir bolgusyz zatlar da hiç neme çıkarıp matematikadan ýa bir manydan hiç da bermejek hereketler. Ya giýje barsaň süýt beren oklar puly ýere goýmaly näme many çykýar şolardan men hiç düşünemok da. Yani milli de baydiyorlar, milli depresyonlar. Yani şunu öyle çözüklerim yok da hem yerden şu bir depresyonlar var yani bizim Türkmen milli depresyonu diyelim ve şuna ne diyelim. O bizinkilerini sadaka ver düzgün mada bizinkiler bilimsiz halkyň sadaka ver düzgün. Ben düşünjem boýunça sadaka vermek bir geleceğin üçin bir aňsatlyk sen öz dowamyň üçin dowamatyň üçin bir jeňillik bolar ýaly bir manyda çykýam ka diýjek bolan ol bizinkiler bolsa näme diýär sadakany ullakan adamlar üçürýärler. Bollar erki adamlar ýa bir öwlek derler şo taýda soýarlar maly şo taýda özleri ikka ederler. Ayet okarlar. Şonu men hiç many berbilemok şoňa. Ene sen şonuň ýaly geleceğin üçin niýetleýän bolsaň şo sadakany ene mekteplerde ýa ýaşlylarda ýaş çaglama, kiçik çaglama vitaminsiz gidip gelip berler. Hiç olmasa ene şollar bizim geleceğimiz ýaşlarymyz, okuwçylarymyz, bäbeklerimiz. Ene şol bir goýny ýa bir öküziň puluny şo taýda şolara harjasaň bizim ýurdumyzyň gelejegi bir vitamin albilse, bir hepde vitamin albilse beýnisi gowy işlejek, sagdyny ösjek. Ene şonuň ýaly bir geleceğine bir many çykaryp boljak hereketler edilse. Indi ýankam däbem bolupdyr. Pullu adamlar, özüni pullu hasap edýänler özlerini çagyrýarlar, özlerini bir-birine sowgat berýärler, ene sadaka, ene iň, goýuny, öküziň. Soň pulsuz adam ýaly. Oňa da olam şolardan görel alyp sadaka beren bolsa-da, olam öz taş döwrüni çagyr. Ene şolary ýidirýär. Ene çagalar bizim gelejegimiz bolsa ýatdan çykýar o taýda. Doğru. Yine fason olupdy da hiç neme ýok. Netije ýok o taýdan. Yine şunun ýaly bir dert var. Mesela oğlan bulua gitmeden dişle diýerler. Sonra asyp goýarlar şöyle gelince. Yöne gara otursan sağ aman gelsin de şunun ýaly bir dert var. Son ama geçen bir bulua giden oğlanlarımız izne gaýdyp gelmeyenler var. Bu bir nähili bir dert men muňa hiç düşünip bilem ýok. Bu näme demek? Näçe bir oğlan gaýdyp gelen ýokşuz. Mesela dişletip asyp goýarlar şunu. Böyle gelen dert. Şonu indi her türlü görnüşinde bir her ile görärak bir jemgyýetine görärak az şonu ütöş görnüşler bar da eskere gidýär diýeňiz da harby ulluga gidýärler öňünden şoňa bir janly aýtýarlar mesele ýakim ýetdiginden mal aýdýar güýji ýetmese-de şo maly berýär soň gelen soň indi şo taýda men gören zadym öz jogapkärçiligiňi ine ogluny berdi ulluga ýa gyzyny okuratdy şonuň öňünden bir gara goýun aýtdym ýa ak goýun aýtdym diýär-de öz jogapkärçiligini şo goýunyň boýuna ýükleýär diýip düşünýär-de. Şol goramalmyşyn şol ogluny. Ogly 2 ýyl şuwatky 2 ýyl neme harby ulluga gitdi da bir gezek ada köpçüligiň içinden mümkinçiligi bamy ýa ol jogapkärçiligi duýman giden okmy
sen şu atki hökümeti adlandıran terör toparın ýagdaýyna bilýän hemme ýerde nähili ýurt saklap oturşyn bilýän sen özüň gidip izerlap durmaly däl şol ogluň ýygyny bir halyny hawa tutup durmaly däl. Şunu bir güne goýunyň boýuna ýükleýän gelen soňa moly ýene näil jahil adamlara ýidirýän ony. Şoňa da şunlar. Geçen yerem Türkmenin koyları, milli dert desurları geçen yerler. Oğlanı boğazına kadar karza memediyeler karzın içine sonra koydan sonra söylemeli boluyorlar. Dert desur dert borca sokuyorlar oğlanı. Oğlan tarafı. Indi sada gene de şo bilimsiz jahil halkyň bir çykarýan netijesi edýän hereketi bolýar-da bu. Indi bu ýagdaý neme etmeli, revolüsiýon neme etmeli, ýani ütgetmeli da, revolüsiýa döretmeli muň içinde. Ütgetmeli bu hereketi. Gaýlanmaz özüni ejelemez, öz gaýlaryny mal hökmünde satmaly däl. Ben süýt hakym berdim, näme etdim dip sen 90 oňa bolmaz süýdüň bermelem, bolsaň zahmetiňem gerek bolsa goramalam bolsun. Ol men etdim diýip sen ondan sen borcuny al, minnet garaşmaly däl da. Vermek için bir borcu aç altında çağır. Enenin borcu vermeli. Kıdıysa yamsıl öz borcuny öz tarafına berýär, süýdün berdi, ululdy boldy sen sağ bolanyňa ýöne sen o borcuň etmelisin. Oňa meniň süýt hakym diýsen, eýem sen satlyga adam bolýan şol. Satlyga adam bolýan. Öz çağaňy zadyny satyp oturýarsyň. Borçy bolan hereketiň ene süýt emdirmek bolar. Şonu satyp oturýarsyň özüňe. Oşa bir oňam şöyle bir ýa-da wada bir zat söz aýtdyňmy şonuň manevi degerem bolmaly da. Şonuň basysy bolýar. Bilimsiz halk yaman bir helak bolýar da ogluny da şol näme geçirip barýar. Aslında dert desur demek ne demek? Gerek mi şu? Bunun içinde de var mı? Indol ýanky bir anan sta barda anan ýalar şol şeýle bolsa, meselem towsan ura ýakmysyn. Biri öýünde towsan taklaýar, oňdan şol öýüň hojalygyna bir ýagdaý dörese ýa goňşy olamna bir zat bolsa, goňşyň ýa agaň iniň towsan taklady, ura ýak şol sebäp boldy diýär. Ýani muňa bilimli çözüm döredi bilen oklar, bilim tarapdan döredi bilen, mantyk berip bilen oklar, birini günäkar çykarmaly, ýalana bolsa anlanmaly. Bu ayak dediğimiz bir zat yadıma işte şu bir gelin bolup gelse şu an biri ölen vaktinde bir şu Moskvadan biri ölse, kardı bolsun, keser bolsun, ana gelinimiz guru ayak bolup çıktı, gelinimiz gelsin, Moskvalamızdan biri öldü de ben çıkar ya. Bulan bir nemeye giren de bir ilim yağlı bir nemeye giren şu an. Moskvadan biri ölse gelinim ayağı uğrayken de öyle. Hep eşittim şunu. O yağdayım var. Yani sen yaş gelin var, terze gelen gelin. Sen onu şu gep aydan sonra onun psikolojisine etkili olacaksın onun gelinin. Bunu düşünmeyeler. Şunyalı gepler, şunyalı dememiş, şunya irim varmış, dert varmış, desur varmış, şu gereksiz zatlar da. Indi ýene adama, ýene jahila dolan kelýär taşda. Şöyle bir jahilyň bilimsiz adamyň, ýani dogry düşünjesiz adamyň nemesi bolýar ekeni. Özüne alyp barşy bir hil imperialist nemesi bar. Imperial gatysy bar bir hili. Ya şol ezilmeli özi, ya da birini ezip gezmeli kapitandaki. Onu gazaklandyrmaýa, ýani ýoldaşy bolsun, oglu bolsun, gaýyzy bolsun, gelin alsa hasam
Kerekeden geldi, men oňa mal hökmünde pul töledim, satyn aldym men onu. Sebebi aňarky ene de satyp goýberdi da mal hökmünde. Ýa çagasyny. Indi şol nähildi baryn. Gelne basyp bolýar. O iki ortada o öýlenen oglan olam jahyrak bolsa, bir multfilmada bir wagt maýmyn ortada oturtýarlar da şonu oýnaýarlar da. Bir jeňsatne bir kakka aňar taraba geçse, o tarapga jeňse olaň jeňsatne kakka. Şöýdüp berler, oňa şol ortadaky oglan azyk bilimlirak, düşünjelirak bolsa bir neme edip bolýar. Bolmasa bolany gaty kyn ýagdaýlarda. Ýene şol ýagdaýlarymız bardyr biziň däpde surlanmaz gelin baldyr ýa gelin eneme gaýnana zat gaýnata ýani gatnaşyklarymyň bar, ýani çözülmesi meseleleriň baryny şol bilim bilen dogry düşünje alyp bilen, ýani her bir herekete many çykaryp şu nemeni döwmelinde şol nemeni 20-nji asyrda döwmeli. Döwmelinden aýyrmaly. Arada men oğlan ýerine aýtdym, bizden azyk ýaşylyrak bir ksan çagam bar diýdi howa. Men aýtdym, indiki ýaşlar diýdim, okaýa diýdim. Azyk düşünjeli ütgeşirak diýdim. Seniň diýdim ýa-da meniň oğlum diýdim, meniň ýalňyş diýip düşünen zadyny men ýüzüme aýtmana haky hukuky bar diýende. Oğlum aýdy, ýok diýär. Haky ýok diýär, men çagam bolardy diýär. Maňa diýär. Yani neme edip bilermi diýär, bir söz gaýtaryp bilermi ýa neme o özüniň ýalňyş diýip düşünen hereketini edip bilermi, etmez diýär. Ana öýdörün men onu öýden kowar, näme der? Ýediren nanym halal etmerin, gargar näme der? Ýene şo imperialist neme düşünjesi bar da milletin. Şonlara. Häzir indi ýene häzirki däpler okuklar diplom koýdy diýär. Bir sürü koylar da gereksiz. Armiyadan gelen son armiya koyusu, diplom koyu, saç koyu, yani bir sürü gereksiz deptesirler. Bunlar gerek mi? Yok, men fikrim çağıryak gel. Eskere gittik gel, bir okugu tor bol adaty zatlar bolmaly zatlar. Sen isleýän boýunça yani okasyň elde okadyň, eskere gitmeli boldun, gittik gelin adaty zat o taýda bir ütüşkur zat bolany aýa bir milli bir neme däl yani ýurt bähwetli diýip aýdyn, ýurt bähwetli bolan hiç zat bitiren o agen özüň üçine diýen adaty zat edýän. Yine şöyle Türkiye'de yaşayırız da okulu, bilimli adamların önünde işleyiz. Şuların hem diplomaları var, okul kutaranı var, kutarıp gelen var. Yine şuların hiçbiri dünyalı toy falan etmeyenler. Ama bu köy taraflar var, doğu taraflar var. Şularda aynı bizlerin sistemada da şunu, şuların hem şunyalı depresyonlar var. Kulağa gidecek vakti muzikalar bilen neler bilen uzatıyorlar. Adamlar bilen son gelen vakti şunun yağlı. Üsmeyen cemiyette şunun yağlı uzatlar boluyor. Cahil cemiyette. Ama o kayan bilimli adamlarda onun yağlı uzatmaya göremiyor. Dikkat etmeyelim onun yağlı uzatlara. Şimdi bu hareketlerine başı ne edip yatırsan olur deyip bir düşünme var da bir hocalygyň içine alalyň. Şimdi öz hocalygyňda bir hareket bolsa soňa günde ertegen akşam deňäl öýde öz hocalygyňy ýitseň bile oturýan dogry dämi? Kalan magty bir 5 minut 10 minut bir çay içiler ýenetler. Şoň çaýyň başynda analiz etmäni öwretmeli. Öz çağalaryň kiçijik eken o 5 ýaşynda eken diýmeli däl. Ya enem garry hiç düşünmez diýmeli däl da hayalyna da sen hele näme düşünýän bir neme bermeli däl da jemlemeli oturmaly. Onsoň bir hany mesela hereketi gördüňmi öz hojalygyňda şonuň ziýany, peýdasy
bolmaly, şol hereket bolmaly dämi? Şonu analiz etmeni öwrenseň şu hojalygyň içinde. Ýani ýanky hojalygyň çağalary, oguljugy, ýaşy, aktyjygy hemmesi öz öýünü görüp bilse, daşarynam görüp başlaýarlar, daşarynam. Oňsoň daşarda başga bir hojalykda ýa bir hereketde bir baga ekilip durmy, ýa bir jaý salynıp durmy, ýa suw akyp durmy, şonda bir tuhaflyk diýär türkler, ýani näme dogry diýip bilen düşünjesini getirmeli, ýene de şoňy analiz etmeli. Şol şeýle bolmalymy, bolmaly däme, ziýanyny peýdahy. Oňsoň ýanky däp desurlar bardyr. Şolar hiç ilgiri edilmezem, aýrylmam gider ol. Öz-özünden aýrylyp gider. Çağlar bilen her mişe maşgalada bir oturan vaktin düründeşlik geçirmeli. Sen yan ayçın yal çağa sen ağzın yap sen insan bilmeyen demeli de. Çağaňy ulyň kiçigi hemmesini dinlemän başarmaly. Bir söz mesele bir söz aýtdyňmy şoňa? Şo bir söze ondan garaşmana sen borçlusun. Ya sonra verdiňmi sen sonra jogap bermäne da borçlusun. Ne şu taýda neme dörýär? Biziň gadymy türkdü nememiz dörýär, ilimiz dörýär şu taýda jumhuriýet. Yani buňa gurultaý diýip aýdýarlar da saýyldy. Aslında kurultoy bolmaly. Yani gurnalan meclis. Ama gurnalan meclis bolýar. Başga da bir görnüşi bar onuň. Indi halk köpçüligi hemmesi diýenäli bilimli bolup bilenok da yani okumaly söýmeýärler, halamýarlar kendi anlaň. Bunuňa aýdyň adamlar neme bermeli? Görelde görkezmeli. Yani şonuň dogrusyny, näme dogrusyny sos mediada ýa bir milli mediada, telewizorda, radioda şonuň gürrüňini etmeli. Her bir däpde soruň ziýanyny, peýdasynyň nerden elden nire barýar. Oň üçin sistema ütgemeli biziň ýurdumyzda. Laýyk adamlar gelmeli, döwlet başyna, ýurt başyna, häkimet başyna şolar laýyk adamlar. Yani halk köpçüligi özünden düşünüp bilmedik halk köpçüligi bardyr, özünden pikir edip bilmedik. Şolardan göreldi alýar. Oňsoň bir garyn diýilýär türkmenlerde, yani mesela meniň teňduşlarym şolardan göreldi alyp bilse, meniň çağalarym ýa meniň çağalaryň deňduşlary hem analiz etmeni öwrenip başlaýar. Yani bir-birine tapara aýdýar da nesil birikýär, nesil birikýär. Oňsoň bir-biriniň öwrenen zatlaryny awtomat ýagdaýda geçýär da çağalara. Ýagdaýy bar. Şuradan da näme bolýar? Bizlerin milli, Türkmen milli depresyonlarymız var. Yanlış çıkıyor, doğru mu? Yani şunu ýadyňda, benim düşüncem şu. Milli de vaýdalar, ýöne milli de Şu soňky döwrüň däplerine seretsek depresyona ol bir halky östürmän bir ýerde saklamak üçin göreldi edip halka görkezlen ösmeýär da halk. Şol öz-özü bilen maskasynyň içinde ýa-da owasynyň içinde bir-birine aýagyna badak bolup öz siýasata da goşulman öz geljegi, yani siýasat bolanda geçmişiň geljegiň bolýar diýip düşünýän da. Şoňa kelle galdyrmasyn diýip bir halkyň öňüne bir sünk ýa jäjek ýyňylar, şonuň ýaly bir ýagdaý mykha diýip düşünýän da. Bunun ýaly Garandaş Türkmenistanda ýaşaýan wagtda şoň ýaly kamaly bir ýerde ýaşaýan ýaly depresyonlary ýüzünden köpüp bilmeýän. Ýere garasaň, arkadan garasaň, ýa garasaň hem ýerde depresyon bolup duran şu bir insan, bir adamın aydınlanmasına, çağanın ösmesine, dininin ösmesine ziyanı var. Çok ziyanı var diye düşünüyorum. Hoýany benim öz geç mundan öňdäki ýaşan ýyllarymda seretdim. Bir herekede gandaşlarymyň içinde bir herekede syn edýände ýa töwrekdäki hereket syn edýände şuňa sora berýände bu näme many çykýar diýsem, bu däpde sur ýa bu näme günähdir soramaly däl.
Yani mantıklı, yani mani verici, mani çıkarıp bolca cevap berip bilen oklarda özleri. Ýöne şonda dowam edýärler. Oson men indi mesela men tohumy teýrämek içinde ýok özüm soraýan bolsam şol atlary maňa şol böleki türden diýip aýdanda tepki geldi. Kendi ya näil adam kendi ya dikwasak ýatdyňmy ýa bir sagynda ýatdyňmy, çepiňde ýatdyňmy, bir düşünjeň nähil sen diýip maňa tepki gele. Şonda da men olara aldyramokdum da demet paramok. Ünfer paramok hereketler. Endi şoň men aýtjak bolan şol atlar soraklayan ýaşlama bilimli, ýani düşünjeli ýaşlama köpelse ýani bilmeýi kynetseler bu atlaryň öz-özü galyp gitmeli da bolugsyz däp. Onun için internet tutman, internet. Owa. Benim istemek için tutman gerek. İnternet şu wagt daşar döwletlerde gelip görseler her türlü maglumat bar. Neden öwrenjek diýsen, nede tarihten veya geleceğe seretjekmi? Ya özüň tanajakmy, özüň ýetişdirjekmi? Durşuýla maglumat bolupdy internet. Oturan ýerinde öwrenbermeli. Bizde de şol internet öwren wajyp bolmaly da. Açyk bolmaly, bolduğundan tyrligini güýçlendirmeli. Başka Ýene şol bilim aýlanyp barýar-da, bilim aýlanyp barýar. Şo däpde sur, bilime geri bildiň däpde surlaň bolar bolsa däpde sur öller aýlyk gitler onu awtomat şekilde. Alayla beri Türkiye çıkarsa gözekli uvalıyor böyle aydınlanan insan okuyan, kitap okuyan, dinleyen yaptırsılar bilmeyen bir zaten vakti bilmem hazır yaptırsılar aydan vakti nemçilerine artık biliyor düşünen bu zatlara. Owa. Şol bizlerde şu adyna bilimsizlik bolansaň ýurduň içinde hojalyklaryň içinde nähili waden düşünmezlik azalalyk diýemmi? Yani iki ýany ýoldaş ýa ataly oğul eneligi şonuň bir-birine düşüp durlar da indi şol bilim ösdirjek bolan şu internet bolmaly teýlen. Şol her hojalykda bir kitap okap dursalar ýa bir agram berýän many berýän gepleşikler dinleseler şolaryň pukara ýani garyp bolup ýaşamaklary, pulsuz bolup döwletiň içinde ýaşamaklary niden gaýnaklanýandygyny derrew öz-özlerinde kelede pikir. Ýoksa planyň ýoldaşy türkden ýa ortadan plança getirýär, sen näme üçin getiren, sen onça ýokmy diýip bir-birine düşüp görmeýär şolar. Şol planyň ýoldaşy näme üçin gidýär Türkiýe ýa öz ýurdumyzda işlenok. Men näme üçin gazanyp bilemok ýa men elimiň pensiýasy näme üçin al? Şol sorawlaryň jogaby çykýar internet açylsa. Sonra vermeýe öğrenirler. Sonra vermeýem ansızlar. Şuň bir yazgy okudum. İlber Ortaýly professoruň bir yazgysy. Bu ülkede de 20 TL kitapy kımmat görende 50 TL gidip fal baktırıyorlar, falçılara diye. Bizlerin ülkelerinde şunu yapıldı. Kitap alma, okumayı bilmeyenler, yani bilirler pul yok diyorlar falan diyorlar. Ama falçaya gidip, molla gidip okuyuyorlar. Yasın yalı bizlerin ülkelerinde. Ondi falçılarım neme de olara gerek duýulýar diýär, ýani 360'da gidip aýlanyşyp bölermi, togalanyp ýerde toprakda neme getirýär, durmuşyň oglaşýamyşyň, Türkiýe gidip bilýärmişiň, ýene bir palçy, plan töýsl palçy döräpdirýär, okuyan barmyşyň diýip. Ol neme da bir öz-özüni halk öz-özüni aldap berdi, neme informasiýa gözleginde halk aslında. Ondan
Şol internet ýapyk edil şu wagtky döwürde okulajak bir derekli kitap okurdum içinde. Ondan halkym şol informasiýany bir ýerden almala. Şolaryň soň şu wagtky terror topar şolara ruhsat berýär. 360'da aylanmana ruhsat berýär. Şol 50 palçy bolman 100 palçy diýär aýsyn olarda sesini çykaran ýene de şol molla sumaklara da ruhsat berilýär. Ýani azar bermesen şol ruhsat berdiň bolýar da şol. Çağası bolmanda beşiklere romal bağlap, ýaly bağlap çağalı bolýardy. Hawa. Başka koşmak isteyen zadınız bulmasa şöyle cemleyelim. Ben vatandaşlar izlenecek. Ziyanlı dertleşirler bolsa komentaryalara yazılırsa. Köpçülüğe, cemiyete ziyan veren dertleşirler bolsa. O her kim öz düşünjesini pikirini ýazsyn. Belki bizim görüp bilmeýänlerimiz bardyr. Ya biz hiç görüp bilmeýänlerimiz ýa biz ýalyňyşda her kim öz düşünjesini pikirini şöyle ýaday wada pikirini ýalňyşam bolsa aýdylsa şol dogry netijeni tapmana kömek edýär. Bizim cemiyet sınyalı kirli dertleşirlerden, ziyanlı dertleşirlerden arınmalı, temizlenmeli. Düşünüyorum. O hükman gerek. Çağalarımızın geleceğimizi ösmeli için, bilgiyi ösmeli için hükman gerek. Hükman. Öyle vaxtımızdan boldu. Çok sağ olun. Vatandaşlar sizden çok sağ olun. Sağ olun size. Orada oturun.